Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 10-njy sentýabrdaky sanyny Türkmenistanda 8 aýyň makroiqtisady görkezleri, Mejlisiň başlygy Zenan parlament ýoldaşlarynyň 14-nji sammitine gatnaşdy. Türkmenistan halkara howa gatnawlarynyň uğurlaryny köpeldir. Sauda Arabistany dünýä çempionatyny geçirmek isleýän ýaly habarlar ýetirýär. Gelingini bolsa habarlarymyza giň işleýin seredip geçelim. Türkmenistanda 8 aýda makroiqtisady görkezleri. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sanulga markaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda şu ýylyň 8 aýyna ýerde ýetirilen işleriň jemlenildi. Ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmegiň möhüm wezipelери aranyp maslahatlaşyldy. Ýanwar-awgust aýlarynda bölek satuw haryty bolanşygy 2021-nji ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilenni 10,5 götürüm artdy. Ýurdumyzda özara behwitli halkara hyzmatdaşlyk ýörelgeleri esasyna alınıp barlayan daşary ykdysady syýasatyň netijesinde daşary sowda dolanşygynyň möçberi geçen ýylyň degişli döwrüne garanyňda 38,6 götürüm ýokalandy. 8 aýyň jemleri boýunça döwlet budjetiniň ýerdeji bölegi 106,13 götürüm, çykdyjy bölegi 97,15 götürüm ýerine ýetirildi. Budjetiň serişdeleriniň 8,9 götürümi durmuş ulgamny maliýeleşdirmäge gönükdirildi. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanalaryny ortaça aýlyk zähmet haky geçen ýylyň degişli döwrüne göre 10,14 götürüm ýokarlandy. Zähmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary, talip haklary öz wagtynda maliýeleşdirildi. Döwlet başlytynymyzda şu ýylyň 8 aýyna alınıp barlan işleriň netijeleriniň ýurdumyzyň depkinli ösmegini dowam etdirýändigini görkezýändigini kanagatlanma bilen bellidi. Jemi içerki önümiň ösüşi 6,12 götürüm derejede saklanýar. Diýarymyzda iri senagat we durmuş maksatly desgalaryň gurulşy dowam edýär. Şolaryň hatyryna täze şäherçileri, ýaşaýyş jaýlaryny, dynjaş tagalyş merkezlerini, mektepleri, çağalar baglaryny hemde beýleki ençeme desgalary görkezmek bolar. Şunun bilen baglykda durly puwduklarda bar bolan uly mümkinçilikler netijeli peýdalanyp, ykdysadyýetimizi diversifikasiýa ýolu bilen ösdürmegi dowam etdirmegi, ýurdumyzda öňürilýän harytlaryň sanawyny we eksport edilýän uğurlaryny giňeltmegi wajypdygyny taýdy. Mejlisiň başlygy Zenan parlament ýoldaşlarynyň 14-nji sammitine gatnaşdy. 2022-nji ýylyň 8-9-njy sentýabryny Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Gülşat Mämmedowanyň ýoldaşlygyndaky Türkmenistanyň wekiliýeti Daşkent şäherine geçirilen parlamentara birleşiginiň agza ýurtlarynyň Zenan parlament ýoldaşlarynyň 14-nji sammitine gatnaşdy. Bu foruma halkara guramalaryň, şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň parlamentary birleşiginiň, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň parlament assambleýasynyň, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň parlament assambleýasynyň ýoldaşlary, jemi 17 ýurtdan 120-den gowrak wekiller gatnaşdylar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Gülşat Mämmedowa sammitde çykyş etmek bilen Türkmenistanyň parahatçylyk we howpsuzlygy putulandyrmakda parlament diplomatiýasynyň guralarynyň ulanmagyna, şol sanda Zenan parlamentarlaryň ordunyň artdyrylmagyna möhüm ähmiýet berýändigini nykdady. Türkmenistanyň milli parlamentiniň parahatçylygy we howpsuzlygy üçin etmek, durnukly ötüş maksatlaryna ýetmek uğurlaryny iki taraplaryň we köp taraplaryň hyzmatdaşlygy mydan taýýardygyny nykdady. Türkmenistan halkara howa gatnawlarynyň uğurlaryny köpeller. Sanulga markaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyk uly kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Mehmethan Çakyýew ýoldaşlyk edýän ulug toplumnyň düzümlerindäki işler barada hasawat berdi. Türkmenistanyň prezidenti hasawaty diňläp, ulug toplumnyň geçirýän işiniň wajypdygyny beledi. Şonuň bilen baglykda Ministrler Kabinetiniň ýanyk uly kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Mehmethan Çakyýew halkara howa gatnawlarynyň uğurlaryny we sanyny köpeltmek boýunça teklipleri taýýarlamak barada görkezmeler berdi. Häzirki wagtda Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Kazan, Moskwa we Frankfurt şäherlerine adaty ýolagçy gatnawlaryny ýola goýdy. Türkmenistan Türkiýe urugy boýunça bolsa ýürüýte uçar gatnawlary ýerine ýetirýär.
Sentyabr ayının 9 gününde umuman 6 yürüyü toğatnağı yerine yetirli. Türkmenistan aviakompaniyası sentyabr ayının 1'i, 3'ü hem de 7'sinde öz qatnawlaryny yerine yetiren olsa, Türk Hava Yolları aviakompaniyası olsa, özünün yürüyü toğatnağı boyunça meýilleşdiren uçuş rejesine göre 2 sentyabrda, 5 sentyabrda hem de 9 sentyabrda yürüyü toğatnawlaryny yerine yetirdi. Saudiya Arabistany dünýä çempionatyny geçirmek isleýär. Saudiya Arabistany Misir we Gresiýa bilen birlikde 2030-njy ýylda futbol boýunça dünýä çempionatyny kabul etmek meýilleşdirýär. Bu ýüz tutma kabul edilen halatyny bu çempionaty şu ýyl Katarda geçirilişi ýaly gyşda geçirmek göz tutulup bilinär. Yine bir neçe wagtda bu üç ýurdun ýüz tutmasynyň resmi taýdan elan edilmegine garaşylýar. Bu gurda üç ýurdun hökümet derejesine geçirilen gepleşiklerde degişli ilalaşyk gazanyldy. Dünýä çempionatyny gurma hukugyny alan halatyny Saudiya Arabistany Misirdeki we Gresiýadaky infrastruktura çykdaýjylary öz üstüne almagy gözüňde tutýar. Şeýlekem şol ýyl geçiriljek dünýä çempionatyny Ispaniýa bilen Portugaliýa hem kabul etmek isleýär. Bu ýurtlary UEFA guramasy hem gorlaýar. Bundan başga da 2030-njy ýyllarky dünýä çempionatyny gurmak üçin Günorta Amerikanyň 4 ýurdy Uruguay, Argentina, Çili we Paraguay hem ýüz tutdy. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem 2023-nji ýyla münasip atlandyrmak üçin teklipler öwrenilir. Türkmenistanyň prezidenti Beýik Britaniýanyň paçasyna gynanç hatyny berdi. Dowlat birjasyna elektron resminame dolanşygyny ýola goýmak tapşyryldy. Angliýanyň futbol çempionatynyň dowuşçuklary iýza süýşürli. 10 sentyabr ýyldızlar näme diýe? Günlük teleýnama ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişe okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, eger bizden saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onda Google Play Market'ten Atawatan Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun.